Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly dinleyijiler, programmamyzyň esasy bölümine geçýär. Owganstanyň demirgalygyny jeňçi toporlaryň gaýtadan mew çalýanyny estilýär. Bu ýagda ýurdun odolky meýdan serkerdelerini, bir-birine garşy urşan bassaşlaryny, ýagny Ata Muhammed Nur bilen general Abdulraşid dostum hem bir güýje öwrene çalym edýär. Paýtaht kabul bolsa öz gedegini bu ýaranlyga howpsuzlyk meselesinde bil baglýar. Ýöne köne düşmanlara bagly howpsuzlygy anamsyz garaýanlar da bar. Temany Germaniýada habarçymyz Aral Peruş dowam etdirýär. Top tüfeğin gürültüsi kesilip, güllääniň zarbasyna zaýryk-zaýryk bolan öýler awatlansa da, grajdanlyk urşunyň elhençlikleri halkyň entek ýadynda. Weýrançylygyň iýilleri inni görnenok, ýöne ol gara günler bu ýerde hemmeleriň ýadynda diýip, Mazar Şerifiň merkezinde ýerleşýän bir dukanyň eýesi Abdulhamid aýdýar. Awganystanyň Demirgalyk welaýaty Balkyň merkezinde ondan bäri köp zatlar ýetmedi. Ol inni ýurdun iň modern hem liberal şäheri hesaplanýar. Köşelerde aýdymsal ýanglanýar, seyil bağlarına üşüşen ayarların gümür yamiri, şehrin ulu mescidinden dumlu duşa yayrayan azanın sesine karşıp gitýär. Ýöne Mazar Şerifin Ata Muhammed Nur'un yol başçylygyndaky güýçler bilen Abdulraşid dostumyň güýçleriniň arasynda giden köçe seweşlerine sahna bolanyna ente köp wagt geçenok. 2001-nji ýylda Amerika Awganystana basyp girenden soň hem iki uruşpara serkerde arasyndaky çaknaşyklar dewam edip 3 ýyldan soň bir alalaşga geldi. Balx welaýatyna kontrolluk Nure berildi. Dostum hem teorekdäki welaýatlarda öz güýçli täsirini saklap galdy. Şol sebäpden ýaňy Demirgalyk Awganystanyň howpsuzlygy esasan Nur bilen dostumyň ýaranlygyna tabin edilenine, iki serkerdäniň düşmançylykly geçmişine ýetek ilatyň gorku bilen reaksiýa görkezmegi geňzat däldi. Talibanyň bütün Demirgalyk Awganystany alaryndan gorka düşen Kabul bu iki öňki uruşparast serkerdäniň özara hyzmatdaşlygyna bil baglady. Ýun aýynda öz ýaranlyklaryny yglan edenlerine bularyň ikisi de çyn siýasatçy bolup gürledi. Dostum ýurdun birinji vice-prezidenti hökmünde, Nur hem Balx welaýatynyň häkimi hökmünde. Dostum hem Özbek we Türkmen saýlaw bloklaryny howpsuzlandyrmak bilen ganynyň saýlawda gazanan ýeňşinde uly rol oýnan adam. Nur bilen ýaranlyk dostumy hem Kabulda olarak rol oýnamaga hem de özüniň Demirgalyk Awganystanyňky odolky güýç bazasyny gaýtadan dikesmäge mümkinçilik berýär. Bularyň ikisinde de Demirgalykdaky ilatyň uly böleklerine täsir edere başarlyk hem mümkinçilik bar. Nur esasan täziklerden durýan Jemgyýet-i Islami partiýasynyň başlygy, dostum hem Özbekler bilen Türkmenleriň agdaklyk edýän Junbaş partiýasynyň başlygy. Nur bilen dostum Demirgalykdaky güýçlere öýleriniň bilelikde ýol başçylyk etjekdiklerini aýtdylar. Emma olaryň kömek üçin seweşijilere ýüz uraryndan gorkulýar. Nur ýyl aýyna Azatlyk Radiosyna beren interwýusynda seweşijileri ýaraglandyrmandygyny we ýaraglandyrmajakdygyny nokdady. Ýöne bu işin şu wagtdan bolýandygy barada subutnamalar bar. Hökümet bizi ýarag bilen öpsün edýär. Öz obamyzy goramak üçin aýda 10.000 awgany alýar diýip, Günnogor Balykda täze döredilen seweşijiler toparynyň bir komandiri aýdýar. Eskerler korkup postlarından çıkıp bilen oklar, vilayet hökümeti bizi yaraglandyryp, özüňizi goramak öz wezipeňiz diýdi. Komandirin aýtmagyna görä, täze döredilen seweşijiler toparlarynyň nakylaryň köpüsi Eşeri işler ministerligi tarapyndan turgunlaşyp görüp, yerli Awgan polisiýasyna alynan adamlar. Ýöne olaryň aglabasy öz başda hareket edýär. Onsoň olara kontrollyk edip bolarmy diýen soragy ýüze çykýar. Bir peştun taýpa başlygy seweşijiler günnüz Taliban bilen uruşýarlar, ýejelerini hem biziň owalarymyzy talaýarlar diýer. Region yaragdan doldurully, esker haýsy, polisiýa haýsy, seweşijiler ýa jeňçiler haýsy, muny hiç kim bilenok, hemmeleriň işi uruşmak, bir-birini öldürmek. Ýene bir taýpa başlygynyň garaýşyça grajdanlyk uruşy üçin ähli şertler bar. Hemmeleri yaraglandyryp, ähli zat düzeler diýip pikir edip bolar. Ýöne Talibany hawallarynyň soň näme bolar? Ýene öňküsi ýaly bularyň öz arasynda uruşturar.
Hormatly dinleyijiler, Araz Perwis dinlediňiz. Demirgazy Owganstanyň soňky ugşan maglumatlara görä 2-nji ýyl agşamy Garkyn etrawyna yerli milisiýa bilen jeňçileriň arasynda tögüş bolupdyr. Ýagny jeňçiler hüjüm edipdir. Temany kawurla habarçymyz Şaýmerdan Ulmurady dowam etdirýär. Demirgazy Owganstanyň Jowzan welaýatynyň Garkyn etrawynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk boldy. Çaknaşykda Erbeki atly yerli ýaragly toparlaryň bir komandiri helak bolupdyr. Garkyn etrawynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirje Muhammed Sahy Ihsan çatışykda asuda ilatakan ziyan ýetmändigini aýdýar. Yerli ýaragly toparlaryň harby postlaryna jeňçiler hüjüm edipdir. Uruşa Garkyn etrawynyň howpsuzlyk goragy güýçleri hem gatnaşypdyr. Ençeme sagatlap dowam eden çaknaşykdan soňra jeňçiler iza çekilipdir. Saat 6:30 bularyň aty gorşy şuru boldy, soň kıýdyşy merdimiň Ma'lum bolşaly Hamyap etrawyna talip ýaraglary hereket edýär. Hakimiň aýdyşyça Garkynyň Dinar atly regionuna hüjüm eden jeňçiler Hamyapdan gelipdir. Orada aýynda çatışyk bolmasyn diýip hökümet alada edýär. Şo sebäpden resmiler yerli ilatyň ilýaşulary bilen duşuşdy. Garkynda howpsuzlygy üpçün etmek üçin Jowzan welaýatynyň merkezi Şowurgandanam Awgan güýçleri Garkyna geldi diýip Ihsan aýdýar. Ben kuwamdan ýetişip geldi. Bulgan tarapdan oldu. Millinin kuwatlary geldi, Serhatsynyň kuwatlary geldi. Erbeki diýip atlandyrylýan yerli ýaragly toparyň komandiri Gurban Nurdy Hekkanyň aýdyşyna garanda jeňçiler bilen onuň ýaraglylarynyň arasynda 16 sagata golay uruş bolupdyr. Dinarda bir karargan batdy. Kararganda synalan ekeni, üstüne o katya bir tete 4,5 metrede uruşturuw boldy. Şundan da kurt boldy. Gulma geldiýänesi bir ýigirme kene adam bat. Karargada siz basyp almasyn diýip Garkyna karargamyň adamyndan 20 adam sol uruzattım. Ýangan ýene bir 10 adam derläbi berdim. Job adamy uzatdym da birden özüm gitdim soň agay saýlym alyp sakyla salalarym alyp bardım. Görsem urşup ýatyr ekenler dost-dostdan zöp urşýar 4,5 metre bol. Ta kindin ahiram 6,5 metre çelip urşýanda boldy. 16 saat dowamdar uruş boldy. 110 paýır altrakydymda okurdurdum. Jowzan welaýatynyň Akça etrawynyň we Paryap welaýatynyň Anhoy etrawynyň hüjümçileriň kömekçi güýçleriniň Garkyna gelendigini komandir aýdýar. Çaknaşykda onuň bir ýaragly helak bolupdyr. 5 ýaragly ýaralanypdyr. Hüjümçilerden hem ölen we yaralananlaryň bardygyny Gurbanlardy komandir aýtdy. On nerbejelerde on kumotar geldi, Akçaň adamlary geldi. O komand ýapdylar, keldime ordularda okakal Deryo Tarowy yine alem hiç beçelere koy vertmedim. Ben edim siz dinarda siz de sakla bilmezseniz, bazaram saklatmaz, iyğulam saklatmaz, yerde ölseniz hem yetseniz hem ne kandırın deyip ustada çağırın üstünde özüm kumanda verip uruşturup durdum. Komandirin aýdyşyça Garkyn etrawyndan hem ençeme adam Talibana goşulypdyr. Ýagdaý şeýle dowam etse Türkmenistana da howp awanyp biljekdigini komandir belläp geçdi. Şonuň üçin Türkmenistanyň ol kömek sorady. 60 nefer Garkynyň ko amýabyň geleneken ol talip bat 46 nefer musallasy bar Garkyndan usur alan zekat alan 46 mil sala alyp biziň ýylmy şoňa tarapdarlyga etmek bolýar, alat ýok. Serhat bir çetimiz bilen Türkmenistan, Özbekistan bolka alan biz bulara kömek edermek adip umut etýär. Türkmenistan'a da şükür etip tejawüz edilen ýok. Elden gelen hyzmatyma edip otyň bir hem saýa döwlet şuna bir nakit etmezin diye biller olara bir taýin hyzmat kardeşim bilen many özlemir gorepdirdik o seden bile gorlýarda. Garkyn etrawynda bolan hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Özüni Talip hereketiniň sözçüsü diýip tanışdyrýan Zebihullah Müjahid telefon arkaly metbuata beren gurumunda yerli ýaragly toparlardan 3 adam ölendigini dawa etdi. Ýöne Talip söwüşçilerine ýeten ziyan barada ol maglumat bermedi. Şaýmerdan Ulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gepler Azatlyk radiosu habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Owganstanyň Türkmenistana gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Gürjistana diýen saparynyň çägine başga meseleleriň arasynda türkmen gazyny Ýewropa bazarlaryna çykarmak barada hem gurrun etdi. Ýurtdaşlarnyň sözlerine görä resmi Aşgabat Günorta Kawkaz koridoryny döretmek bilen gazyklanýar. Temany kardeşim Merdan Saryýew dowam etdirýär.
Türkmenistanyň prezidentiniň Gürjistana edýän 2 günlük resmi saparynyň çäginde beýleki meseleleri bilen bir hatarda energiýa proýektleri, şol sanda türkmen gazyny Ýewropa aktarmak mümkinçilikleri hem aýratyn üns merkezinde boldy. Gurbanoğlu Berdimuhammedow özüniň Gürji kärdesi bilen geçiren duşundan soň gurnulan metbuat ýygnygynda Günorta Kavkaz energiýa koridoruny esaslandyrmak baradaky planlary ma'lum etdi. Türkmen lideri pensiýa bugün Tbiliside geçirilen metbuat ýygnygynda biz Hazar we Gara deňiz regionlarynyň energiýa mümkinçiliklerini birikdirmegi maksat edinýäris. Munyň netijesinde biziň üçin Ýewropa bazarlaryna ýol açylar, diýdi. Prezident Georgiy Margvelasvili bu uğurdaky hyzmatdaşlygyň tutuş region üçin bähwitli boljakdygyny aýtdy. Biziň energiýa we transit meseleleri baradaky garaşlarymyz birege dolulugyna bap gelýär. Giň energiýa resurslarynyň Ýewropa aktarylyp başlanmagy regional awadançylygyň we howpsuzlygyň berkemegine ýardam eder. Gepleşikleriň netijeleri boýunça ýaradylan bilelikdäki jarnamada prezidentler energiýa resurslarynyň Kaspy deňzi boýunça Ýewropa aktarylmagynyň wajypdygyny nyktadylar, diýilýär. Ýatlap geçdik suýulyň 1-nji maýynda Aşgabatda Türkmenistanyň newit gaz teristelerini dolandyrmak we peýdalanmak baradaky döwlet agentliginiň direktori, Azerbaýjanyň energiýa ministri, Türkiýanyň energiýa we mineral teristeleri boýunça ministri we Ýewropa Komissiýasynyň energiýa meseleleri boýunça wise-prezidenti Duşup Türkmen gazyny Ýewropa aktarmagyň kanuny gıraňly şertnamasynyň üstünde işlemek barada Aşgabat deklarasiýasyny kabul edipdiler. Ýewropa Komissiýasynyň energiýa meseleleri boýunça wise-prezidenti Maroš Šefčovič maý aýynda Reuters habar agentligine beren maglumatynda Türkmen gazynyň Ýewropa 2019-njy ýyly seline aktarylyp başlanmagyna garaşylýandygyny aýdypdy. Sonda Şevçoviç bu uğurdaky gepleşiklere mühim transit ýurdu bolany üçin Gürjistanyň hem çağıryljakdygyny aýdypdy. 2 günlük saparynyň çäginde Gurbanoğlu Berdimuhammedow pensiýa güni Gürjistanyň premier ministri Irakli Garibashvili we parlamentiniň başlygy David Usupashvili bilen hem duşuşdy. Gepleşiklerde bilelikdäki strategik proýektler şol sanda transit uğurlary hem ara alınıp maslahat edildi, diýip Gürjistanyň premier ministriniň edarasy maglumat berýär. Gepin gerdisine göre belirlesek, Türkmen gazyny Hazaryň üstü bilen Ýewropa aktarmak planlaryna beýlik Hazar ýaky döwletleri Russiýa we Iran garşy çykýarlar. Gürrüňe gidýän ýurtlar Kaspyda amal aşyryljak islendik proýekde ähli Hazar ýaky döwletleriň razylygynyň gerekdigini öňe sürýärler. Türkmen gazyny Ýewropa ugru boýunça aktarmak mümkinçilikleri dogrusunda 1990-njy ýyllardan bäri gürrüň edilip gelinýär. Hormatly dinleyijiler, Merdan Sariýewi dinlediňiz. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazow hem türkmen gazyny uly bazarlara çykarmak bilen gyzyklanýanlygyny aýdardy. Ýöne häzir yerli çeşmeler Sapar Murat Niýazowyň dag içindäki mülk ýeriniň tas 10 ýyl bäri ulanylman daşy bagly ýatanlygyny aýdýarlar. Kärdeşim Muhammed Tahir Niýazowyň mülk ýeri diýilýän barada yerli ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Muhammed Niýazowyň mülk ýeri diýen ýer Aşgabatda nire yerleşýär, onuň gowrumy näçerek? Aşgabatdan 28 kilometr daşlykda Töwrüýde şäherçesi yerleşýär. Töwrüýden 3 kilometr Töwrüg demirgazykda yerleşýär. Gen meýdany 58 hektar meýdan. Inni şol aralıklar aýyrsaň ol Aşgabat şäherinden Çençak bilen 20 kilometr daşlykda Köpetdağın iň bir gözel jülweleriniň birine yerleşýär. Muhammed Niýazowyň mülki bolmadan ozal ol ýerden näme bardy, näme edilýärdi? O ýeriň Niýazowyň mülkleri diýip yglan edilmedinden ozal ol bir dağın gözel jülwesi paýtagtlar hem de paýtagtyň mehmanlarynyň ýaz güýz aýlary gezelenje barıp bir gurluk pinjar gaýdýan wagtlardy ol aýtda ýaz faslyna juda odun keşfe girýärdi. Soňra ikasaryň sepgidinne şo ýerdäki 58 hektar meýdan Niýazowyň mülkleri diýip yglan edildi. Ol Türkmenistanyň mejlisiniň ýörüýte karary bilen Niýazowyň adyny ömürlük berkidildi.
Şondan sonra da oňdaşyny harbylar goradylar. Ine şeýdibem bol ýuwaş-ýuwaşdan halkyň barmagynyň gadagan ýerine diňe Niýazyň özüniň şahsy dinjalyan ýerine urulýar. Şol ýere edil şugun kugun adam barıp bilýärmi? Ruhsat edilýärmi adamlaryň barmagyna? Ýok, o ýere edil şugun kugun adamlaryň barmagyna hiç mümkinçilik ýok. Sebäbi o ýere barmak üçin köpek dagyň başlanýan ýerine ýörüýte Qarawul postu var, onu harbylar goraýar. Şol Qarawul postuny o ýerde aýratyn hökümet ruhsat gaty bolan maşinler geçip bilýär, hem de döwlet başçysynyň özü geçýär. Sebäbi teoriyada patology duruşuny döwlet başçysynyň rezidensiýet diýip ýylan edildi. Ine şondan mälim o ýere barýan, geçýän adam ýok. Aman bu da sebäbini düşünjek bolýanda, onuň bu çäklendirmeniň sebäbi näme? Şol mülkde edil şu wagt bir edilýän iş barmy? Bir maksat üçin ulanylýarmy? Yok, ol häzir hiç maksat üçin ulanylanyk, ýöne aýratynlyk tamal bir ýagdaý. O ýerde salynan kaşaňdan kaşaň jaýlar var. O ýerde enseme atan etlenen atkany var. Oňdaşyndan hem dinjalmagy üçin netlenen bir awsy öýdülenýär bir zat bar. Ol öňkü eserde meşhur bolan zat, ýagny kiçiräk jaýlar öňünde de bir 10 kadam bolup oturup bir dinjalar ýaly ýörüýte aýmansalar edilen ýerler, şol zatlaryň şolluğunu dur. Şol jaýlar onda häzir boş ýatyr da şelemeň. Hawa boş ýatyr. Diňe şol içindäki haýwanat dünýäsi ýaşaýar diýmesen birem şol bağlaryň wadyň uğruna feredýän bagwallar ýene gaýrylar barýar diýmesen başga hiç zat ýok. Jaýlar eger ulanylmaýan bolsa, dünýäde soň aradan çykanda da tas 10 ýyl bolup gelýär. Olaryň duruky nähile mükabip ol ýere baryp görmek mümkinçiligi äserde de ýok. Ýöne näme diýip bolar mesela onuň duruk hakda? Edil men özümi görmek mümkinçiligim bolmasa da şoň deňinden bir geçýän görýän tanışyşlarym var. Jaýlaryň duruky öňküsýäli gözel durukyny saklaýarlar. Sebäbi ol jaýlar bir garip gasaryň ýetdi utda günne ýaşaýanyň mali feriştetiniň hasabyna däl, eýsem döwlet feriştetiniň, ilaýda halkyň gaban adabynyň hasabyna ýygnanan feriştäniň hasabyna inkamil binagärlik usullaryny ulanyp salynan jaýlar, olar bolmanyna bir tebi ýer titreme ýaly ýene gaýry ýaly bir tebi wetbaçylyk bolmasa ence masarlap ýaşamagy ukyply jaýlar. Bolýa hamamadaga beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem haýwaryň işiňiz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly publisist Aman Murat Bugaýew bilen Sapar Murat Niýazyň mülk ýeri barada geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil tahypamyzyň adresi adathabar.mobi. Bu sahypamyz size Adatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýörüýte gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga dogly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň mobil tahypasynyň adresi adathabar.mobi. Adatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Milli Telekommunikasiýa agentligi özüniň täze IPTV hyzmatyny satelit antennalaryň ýerine hödürleýän kabel sistemasyna 13 000-den gowrak adamyň abunasy bolanlygyny aýdýar. Şol ruhatda bu sistemada Adatlyk radiosyny dinläp bolmaýanyny aýdylýar. Munyň üstesinde bu hyzmatyň hili hem öwürlük däýerli görnýär. Aşgabatda habarçymyz Murat Gurbanyň dinläýän. Aşgabatyň telefon ulugyny kärhanasy özüniň täze çykaran reklama bildirişinde IPTV müşterileriniň sanynyň 13 000-den geçendigini habar berýär. Bu bildirişde beýlek telewizorlar hem IPTV hyzmatyny birikmäge çagyrylýar. Şonuň bilen birlikde häzirki wagtda paýtagtyň ýaşaýjylarynyň çanyk antennalara aýrylyp, olary Aşgabatyň telefon ulugynyň açdygynyň IPTV hyzmatyna birikmek maslahat berilýär. Özde olaryň köpsi açdygynyň bu hyzmatyny birikdirmek barada arda beren hem bolsalar, olar IPTV telewizionyny tomoş edip bilmeýärler. Sebäbi IPTV telewizionyny üçin optik tüýümli kabellerin geçirilendigine garamazdan bu kabelin işlemeýän ýaşaýyş jaýlary az däl.
Misal üçin paýtagtyň Parahat 1 we Parahat 2 mikrorayonlaryna çanak antennalar tutuşluğuna diýen ýaly aýryldy. Bu raýonlardaky ýaşaýyş jaýlarynyň ählisine diýen ýaly IPTV optik tüýümli kabel çeklerine bolsa olary entek peýdalanyp bolmaýar. Aştunyň işgärleri bu kabellerde entek signalyň ýokdugyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlarda häzirlikçe bu kärhananyň müşterileriniň köpsi adaty telefon liniýalary arkaly IPTV telewizionyna tomoşa etmeli bolýarlar. Ýöne adaty telefon liniýasy boýunça hem her kim biriktirilip bilinmeýär. Aştunyň işgärlerini aýtmaklaryna görä eýen bir näçe ýyl IPTV bu hili usul bilen biriktirilmeýär. Munyň sebäbini aştunyň işgärleri müşterileriň sanynyň artýandygy, emma texniki mümkinçilikleriň yeterlik däldi bilen düşündirýärler. Aştunyň IPTV telewizionyna adaty telefon liniýalary arkaly tomoşa edýän müşteriler hem bu usul bilen telewizora tomoşa etmekden ödýän hoşallar. Bu hyzmatda telewizion signalyň gitmegi, bir näçe wagtlap doňmak ýaly kemçilikler häzir hem gaýtalanýar. Günüň dowamyna bir näçelik doňýar. Şeýle-de telekanallaryň hem käýerleriniň uluk wagtlap görkezmeýän halatlary hem bar. Mysal üçin Ukrainanyň 1+1 kanaly eýem ençime wagtlap görkezenok diýip aştunyň müşterileriniň biri Parahat 2 mikrorayonynyň ýaşaýjysy Atagurrun berýär. Aştunyň müşterileri hyzmat etmeginde hem kemçilikler ardan aýrylmaýar. Mysal üçin müşterileriň käýerleri bu kärhananyň müşterileri IPTV hyzmatyny sağlap berýän işgärlerini ören köp wagt garaşmaly bolýandyklaryndan şikaýet edýärler. Olar IPTV ýa-da IPTV ikinji nokta üçin ardy berilenden soň bir näçe şol hyzmatlary sağlayan işgärleri garaşmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Ýogsa bu kärhananyň müşterileri hyzmat edýän nokatlaryny öz işgärleriniň tidara barjakdygyny söýlerýärler. Men IPTV hyzmatyny ikinji telewizorda görmek üçin bir hepde munul arda berdim. Emma şu wagta çendi onu sağlamagy aştunyň işgärleri gelmediler. Goňşym bolsa bir aýlap IPTV hyzmatyny biriktirmek üçin aştunyň işgärlerini garaşyp otyr diýip Parahat 2 mikrorayonynyň ýaşaýjysy Atagurrun berýär. Mundan başga da IPTV telewizionynyň playlisti ýa-da onuňky görkezden telekanallaryň sany hem müşterileri ödýän kanagatlandyrmaýar. Eýen bir näçe aýlar aştunyň işgärleri NTV+ telekanalyny görkezjekdiklerini wada berip gelýärler. Emma playlist öňkülügüne galýar diýip aştunyň beýdeki bir müşterisi Şamrad aýdýar. Häzirlikçe aştunyň IPTV playlistinde esasan Orseýanyň we Türkiýanyň telekanallary bar. Özde Orseýanyň bir telekanalynyň her saat guşagy üçin bir näçe dubllar görkezýär. Çanak antennary aýrylyp IPTV hyzmatyna biriktirilmäge mejbur bolan ýaşaýjylaryň ählisi azatlyk radiosu ýaly garaşsyz media serişdelerinden hem mahrum bolýar. IPTV arkaly bu hili media serişdelerini dinläp ýa-da tomoşa edip bolmaýar. Ilk başda IPTV'niň playlistine goşulan Echo Moskwy ýagny Moskwanyň ýangy radiosu hem playlistden aýryldy. Häzir bu playlistde radio kanallar diňe türkmen radio kanallaryndan ibarat. IPTV hyzmaty boýunça görkezýän telekanallaryň playlisti aştu kärhanasy tarapyndan kesitlenýär. Häzir çenli IPTV boýunça 90-dan gowrak telekanal bar. IPTV hyzmaty aştu edarasy tarapyndan 2013-njy ýylyň noýabrynda hödürlenip başlandy. IPTV hyzmaty üçin müşteri her aýda 10 manat abonent tölemeli. Aşgabatda habar çemel Murat Gurbanyň dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň soňuna geldik. Gepleşiklerimiz saatlar hareketme günüň möhüm habarlary bilen dowam etdirýär. Gepleşiklerimizi ýazgyda hem dinläp bilersiňiz Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.